Salam dostlar, Sulsy kanalyna hoş gördük. Size çoğun görkezek videomuzda imoda nädip adyny ogdanlamak, Instagramda nädip ogdanlamak, men imoda görnüşini görkezýän idrisler ýaly sen Instagramda edip bilersiňiz. İlk bilen görkezek, ilk bilen size görkezek zadym. Size imo gerek. Baram ine a harpy durunca programa aşakda linkini goýaryn. Şoňa gidip alyp bilersiňiz. Nickname generator we nickname for games. Şonu alyp bilersiňiz. A programmanyň üstüne bas ýaz ine şunda. Fonta geçiş yapın ýazyp durandyr. Bizinkide Go bar, Samsung lonkada latlankda men Redmi bolansaň, bizinkide Samsung keyboard ýazyp durýan. Şo Samsung keyboardy fontsa geçirýän. Ine görüşüňiz ýaly her hil görnüşde üýtgeç katlar çykýar. Nähile görnüşde ýazasyňyz gelse, nähile görnüşde ýazasyňyz gelse şeýtýäňiz üstüne basyp durýaňyz hatyň kopýala diýip ýazyp durandyr. Ondan şey deyip yapıştırsan, yine şo hat çykýandyr dostlar, görüşüňiz ýaly. Başga da her hil görnüşli hatlar üstü çyzykylja dala kafa fada diýe her hiljek näme ýazasyňyz gelse, manya hatlarda ýazýan Fools TV, görüşüňiz ýaly her hiljek görnüşde, näile görnüşde ýazasyňyz gelse, bular ýalysyny ogadan görseňiz barmançyk. Ay özüňiz şey ýazýaňyz, ýazyp üstüne basyp durýaňyz, hemme telefonda bolýandyr. Bilýän bolsaňyz kopýala basýaňyz, imoga girersiňiz. Häzir. Häzir barmançyk. Ayarlar. Menkide ine full off kalyp ýazyp görýänmi? Ine full off kal men pozamak adam özüm goýasam soň täzen ýasamak biraz işlemeli. Şoň üçin izine ýazýan full off kal izine ýazýan ýazyldy. Gördüňizmi? Full off kal izine ýazýan ýazyldy gördüňiz dostlar. Birinji programmamyza ikinji programma nickname generator diýen. Beýleki imamda bab edenler bab bolsa görendirler whip king tip ýazyp durulan almaly. Ine özüňiz näile görnüşde bala ine her hilek näile ýazasyňyz gelse içiniň atyny özünde ýazylan nuruny diňesi daşyny odan lab edersiňiz bolmasa da ine her hil görnüşler bar. Ne ya olmasa yıllyňyz 2003, 2004, 2002, 2002 diýip ýazýaňyz bäri gapdalyna da many goýan boluň her hiljek zat goýun. Awtomat goýan boluň enter game diýe bazýaňyz özüňiz şuň üstü bilen arasyna ýazyp bilýäňiz dostlar, görýäňizmi? Imada Instagramda köp kişi atlar ogadanlaryň görnüşini ýazyp duranlar. Meselem ofkallaň atlary köp kişi atlara ýazyk ýöne kär bilmeýänler. Ofkallar zatlar şulardan ulan ýaş programmalary. Fools. Özüňiz näile görnüşde ýazasyňyz gelse, munam endi şoň ýaly etýän. Kopýala basýan boldy. Başga ýysak gerek. Bular ýar görnüşleri maýtjan edil mana görmedim. Özüňiz barlaşdyryp barmytan göreýin. Köp Clash oýnaýanlar zatlar özleri bilýändir. Her hilek zatlar goýup bolýar. Klanlarda zatlarda giýiňiz, klan ýokarsyna ýazyp durýandyr. Plan näme bolsun zat bolsun ýazyp dur. I hate you diýe ingilisçe-de arasynyň hatyny üýtgetýäňiz özüňiz salam diýe. Üýtgetýän haty aýyr. Üýtget. Näme diýip ýazasyň ýa-da ýazyp bermeli. Tut şüýdüne basyp durýan. Durun başdan başlaýyn. Aşaklykdan çekýän, gitdi. Kopýala boldy. Hiç kynlyk ýok. Düşünüň. Doýsa biram kanalymyza abone bolmak, like basmak, ýatdan çykarmak. Allah bizim kanalymyza agzasy güýçlenler nesip bolsa videolarymyzy gowy görülse video goýýasken zat ýani biraz agzasamyz pesrek bolan soň kan öňe çykanyk
kän oyun video goýýan, oyun video zat etmeni halaýan bolýan, oyun video görýän ýok. Şoň üçin wara kän klasy gyzýan ýokmy näme? Türkmenistana şoň üçin imo zat beýlek videolar goýjak bolýan. Bir gezek klas, bir gezek programma videolar zatlar goýar. Isleýän bolsaňyz aşagda da edip bilersiňiz. Ay bala ingilis dilde goýýan. Näme ingilisde? Köp kişi ingilisde zat etýärler. Näme goýasyňyz ýelse? Dragon ya Frozen ya. Gitti. Menem şundan ogadanladım etýän awa. Weep. Weep pozya style Frozen aýrýaňyz. Frozen. Her hile. Düşündüm. Siziň özüňiz nähil at goýasyňyz gelýän bolsa, Dragon goýasyň gelýän ortasyna Dragon, Oscar, King, Gamer. Oyun kanal Gamer goý, Ninja. Gitdi Joker, köp kişi adyna Joker goýýan, Joker etýän. Joker goýýan arasyna. Ondan Joker'ın kel bir nälik maska ýaly bir zat tapyň özüňiz arasyndan. Joker. Style Joker'ın ladyny goýýan, Joker diýip ýazdyr. Ýa-myny goý Joker diýip. Ýa-myny goý. Özüňiz tapawdy ýok, saýlap bilýän, isleýän görnüşli, gatykän görnüşli. Imo Instagram, atlar, WhatsApp beýlekleri bolýandyr. Hemme zatda kopýalap goýup bolýar. Izine näme goýasyň gelse, Joker diýip goý. FQ diýip goý, näme diýip goýasyňyz gelse özüňiz. Good diýä. Pandaňyz nagyny goý. Mafia diýän, Joker Mafia. Özüňiz saýlap goý bermeli dostlar. Özüňiz näme atda goýasyňyz gelse, munna her hilegine Badass Legendar diýä. Legend, Creator, Good, Police diýä, Miliske. Spanish diýä, hindiler, gyýylar üçin, Q&A, Dream Q&A, diňe oglanlar üçin, gyýylar üçin hem bolup bilýär. Q&A, Dream Q&A, Honeybee, Enerkill, her hil Jax ýaly zatlar. Her hil özüňiz ýazasyňyz gelse, Greklerden Atlas, Ares, Apollo, öýlem zatlaryň atlary. Özüňiz näle görnüşde hat goýasyňyz gelse goý. Git many goý. Apollo bärne goýýa. Öyle. Gel many goý. Isleň görnüşiňiz. Näle görnüş. Köp kişi soraýar, imadan aýap adyň şeýletýän, eýletýän. Görközüm ýa, YouTube'da videosyny goýdum. Top names killer özlerini şular ýaly edip ýasasan gowy diýä. Edit öz ýasak görkezýänleri. Öz ýasak görkezýär şular ýaly videony. Şular ýaly suraty, atlary. Angel, Diablo, Lider özü şular ýaly görnüşde etseňiz bolar. Şular ýaly galaç oyun kanallary zatlary edip emme da edip bolýar da bilýärmi, bir açykla gözleşdirsen. Ýöne gözleme gerek ýok. Endi men zat etdim, görkezim dostlar. Arkaýdan Play Marketden alyp bersiňiz, hemmesen Play Marketde agyrlyk zatlyk ýok. Telefonu internetden alsaňam bolup dur. Wi-Fi zatlar 5 MB, 6 MB, 7 MB, 2 MB näme biri. Özüň näýlerini halanarsa, bärigem adyň sahynaýdydan atlan goýýan. Özüň isleýän görnüşiňden näýle etseň hemmesini alýaňyz. Şu imonka girýäňiz daha fazla basarsyňyz. Full off kalyň ýüzüne basýan düzenli. Bolly. Dostlar, videom şular ýaly. Videom gutardy. Özüňiz hem isleýän görnüşiňizi at goýup bilersiňiz. Hemen işiňize üstünlük. Hoş sağ olun. Kanalymyza abone bolmagy unutmaň. Videoň halyny olsaňyz like basın.